Döwlet gurulmagy biz molimlary, hökümetde işleyen adamlary, polisleri, MN5'likleri ve de prokuratura sultanın yoldaşlarına gowalyk berdi. Şol adama gowalyk berilse $800'dan $1500-2000 alyk berilse men hukuk koruyan organlaryň işgalaryna ýüzlenýän. Doğru düşünün, organlar. Dogdakdaky şeytanlar siz şolar. Hekimler bu torun şeytanlar. Şonu ýadyňa çykarma. Men size aýdýan. Mektep molimleri, mektep direktorlary. Siz Türkmen halkyna dönüp etjek bolup dursaňyz. Şo ýerdäki oturan molim edýär. Ben hiç zat edbilemok, menden elimden hiç zat gelmok. Özüm asonno hiç zat gelmeýän bolsa. Prosta at maskalaryňyz ýürege düşdiler. Men size gün aýdyn. Kellesine varar şu barış çeyrek bilen barıp mantık vursan bile. Ne gepli?